Mar şäheriniň döwlet dukanlarynda ençeme günläp satyga çykarylmadyk günewakar ýagy we towuk buğdy gaýtadan satylyp başlandy. Adatlyk radiosynyň bu barada habar berýän yerli habarçylarynyň biri munyň netijesinde döwlet dukanlarynyň öňünde ýeni adamlaryň uly nowatlarynyň emele gelendigini aýtdy. Dün ýagny 25 awgustda we şuň ýerden döwlet dukanlarynda towuk buğdy we günewakar ýagy satyldy. Adamlar daňdan saat 4:00-da dukanlaryň öňünde nowata durup başlaýarlar. Dukanlar ýerden saat 6:30-da gapylaryny açyp, harytlary ilata satyp başlaýar. Mundan öň bu harytlar ençeme günläp satylmandy diýip gizlilik şertinde söhbetdeş bolan habarçy 26 awgustda gurrun berdi. Onun sözüne göre adyk önümleri satılıp başlananda her bir dukanyň öňünde nowata duran takminan 40-50 adam olary bir-birinden öňürtü satyn aljak bolup howlukýar. Erkek adamlaryň arasynda ýaka tutuşýanlary hem bar. Nowata duran ýaşlylaryň biri bu hökümet halky kösäp näme gazanjak bolýar. Halis indi diýer ýaly söz galmady diýdi. Adamlaryň arasyndaky başga bir adam ýaşly häzirrak bol ýygnaýmasynlar. Gürleseň derrew bir ýerden polisiýa çykaýar diýdi welin ýaşuly sözüni dowam edip polisiýanyň özüni barlamaly, olar halkyň ýagdaýyna düşünýärmi diýip sözüni soňlady diýip habarçy şaýat bolan wakasyny gurrun berdi. Habarçy nowata duran garry eneleriň arasynda bolýan zatlary seredip aglaýanlarynyň hem bardygyny aýdýar. Garry eneler bu ýer uruş döwründäki Gestapo ýaly diýerler diýip ol belledi. Galy bersede marly ýaşaýjylardan günewakar ýagyny we towuk buğduny satyn almak üçin onun gapdaly bilen möhleti geçen önümleri satın almak hem talap edilýär. Döwlet dukanynda günewakar ýagynyň 1 litri 13 manatdan, towuk buğdunyň 1 kilogramy 13 manatdan satylýar. Adamlar bularyň her biriniň gapdalyndan möhleti geçen mesge, süýjük, köke, makaron we bürünç ýaly önümleri satyn almaly bolýarlar. Bu önümleriň birini satyn almasaň günewakar ýagyny ýa-da towuk buğduny satmaýarlar diýip habarçy aýtdy. Habarçy döwlet dukanlarynda gyt haryda öwrilen bu önümleriň hususiýetçilerde şol sanda bazarlarda we hususy dukanlarda açaçan tapdyrmaýandygyny ýöne onuň ikisi gymmat bahadan satylýandygyny hem belledi. Hususy dukanlarda günewakar ýagy 27 manatdan, towuk buğdy 25 manatdan satylýar. Olaryň hususiýetçilerde dynygysyz satylmagynyň ýöne döwlet dukanlarynda gytçylygynyň sebäplerini hiç bir resmi düşündirmeýär diýip habarçy sözüni jemledi. Adatlyk radiosynyň bu barada Mary vilayet häkimliginden we ýurduň azyk senaty döwlet birleşiginiň yerli bölümünden kommentari almak boýunça eden synanyşyklary netije bermedi. Türkmen häkimetleri ykdysady kynçylyklary we ilatyň azyk yetmezçiligini açaçan boyun almaýarlar.